Ilişler kameramyzyň telewizora çatylan wagty Dänew etrabynyň Watan daýhan birleşigine kamera urmana geldik. Iki kameradan ene şul öýde bolmaly. Şul öýde guruldy. Häzir howlyň içine alýan sesli. Daşkam sessiz kamera. Hormatly ildeşler, ene Biznes Türkmenistan kanalyndan hawa Lebap lüks kamerasyndan ene şu wagt Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň Watan daýhan birleşigine kamera gurmana geldik. Ene gurmaly öýümiz e, şul öýe gurmaly. 4 sany kamera. Ikisi sesli, ikisem sessiz. Iki kamerany bulaýy gurmaly. E, iki kameranam ana bulaýy gurmaly. Nesip bolsa işe başlap gurnap başlan wagtymyz galan wideolaram sizler bilen paýlaşarys. Hormatly ildeşler, şu jaýymyza, awa, ýaňky iki jaý diýip geçdim. Ine şu jaýymyza gurup oturan ýerimizi görkezjek häzir. Ine. Bu howlyň içine alýan bu sesli kamera. Ine şu sesli howlyň içine alýan sesli. Bu daşkam sessiz kamera. Bulan aýaguç tarapyny alýar. Sessiz. Dileşler, ýatlap geçeýin. 4 kamera diýdim. 2 kamera bärki jaýyna, 2 kamera da maňarky jaýyna diýdim. Aňarky jaýynyň kameralaryny görkezdim. Wideolaryny sizler bilen paýlaşdym. Häzir galan 2 2 kameradan ene şul öýde bolmaly. Şul öýde guruldy. Häzir görkezeýin. Ene şu künjekden Ene şu kamera bu da sesli bu, bu da howlyny alýar. Bulam howlyny alýar. A bir kameramyz bolsa ene hormatly ildeşler bu sessiz görüp bilýär ýöne sesini eşidip bilmeýär. Bulam ene aýagujyny alýar müşderimiziň. Aýaguç tarapyny alýar. Hormatly ildeşler kameramyzyň telewizora çatylan wagty monitora çatyldy. Güller görkezip dur. Sesem bar, hemme zat gül ýaly.